Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Reşit Meredowyň Moskwada özüniň Russiýaly kärdesi Sergey Lavrov bilen gepleşik geçirmegine garaşylýar. Bu barada Russiýanyň Daşary işleri ministrligi ma'lum etdi, emma duşuň anyk tenesini anyklaşdyrmady. Ýatlatsak 30 mart 2 aprel aralygynda Türkmenistanyň hökümet agzalary Türkmen-Rus hökümetary iş toporunyň nowatdaky mejlisini geçirmek üçin Moskwa sapar edýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu toporuň düzümine täzelikde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy, howpsuzlyk geňeşiniň agzasy wezipelerini belirlenen ogly Serdar Berdimuhammedow hem goşdy. Rus Daşary işleri ministrliginiň 30 martda ýaýradan beýanatynda Lavrov bilen gepleşikleri Meredow bilen birlikde kiçi Berdimuhammedowyň hem gatnaşjakdygy bellenilýär. Rus baş diplomaty bilen gepleşikleriň dowamynda giňgerimli iki tarap bilen gatnaşyklaryň sowda, ykdysady, medeni insanperwer we bilim ulgamlaryna gönükdirilen aktual meseleler boýunça pikir alışyljakdygy habar berilýär. Mundan başga da beýleki meseleleri bilen bir hatarda regional howpsuzlyk meselesine, şeýle-de umumy wehimlere garşy durmak boýunça bilelikdäki mümkin çärelere aýratyn üns beriljektigi bellenilýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Türkmen delegasiýasynyň Moskwa saparynyň çäklerinde 31 martda Russiýa Federasiýasynyň hökümet edaralarynyň ýolbaşçylary, şeýle-de sowda, ykdysady, energetika, hime senaty, owa hojalyk we medeni insanperwer puduklary boýunça iş alyp barýan iri kampaniýalar bilen iki tarap bilen gepleşikleri geçirendigini ma'lum etdi. Bularyň hatarynda Russiýanyň saglyk saklaýyş ministrligi, Sberbank, Kamaz, Gazprom, Lukoil, Neft gaz kampaniýalary, şeýle-de döwletiň eýçiligindäki Mir we VGTRK habar kampaniýalary galy bersede Moskwanyň çyrky hem bar. Bu aralykda 30 martda Prezident Berdimuhammedow Daşary işleri ministri Meredowa we beýleki degişli türkmen ýolbaşçylaryna Rus tarapy bilen 10 töweregi ulalaşygy gol goýmagy yktyýar berýän buyrug çykardy. Bularyň arasynda biologik howpsuzlygy üçin etmek meseleleri boýunça özara düşünişmek hakynda ähtnama, şeýle-de saglyk saklaýyş, gümrük, statistika, bank pudoklaryna dagy degişli dokumentler bar. Russiýa koronavirus çäklendirmelerini garamazdan iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň üsýändigini aýdýar. Maglumata görä 2020-nji ýylda ýurdun Türkmenistan bilen sowda dolanşygy ondan ozurky ýyl bilen deňişdirilende 39,6% artyp 970,2 million dollara ýetipdir. Şeýle-de häzirki gün Russiýanyň ýokary kujaýlarynda 36 miňden hem asy türkmen talibynyň bilim alýandygyny yktalýar. Russiýanyň Daşary işleri ministrligi beýanatynda Türkmenistanyň ilkinjileriň hatarynda koronawirusa garşy Sputnik V we Epivac korona vaksinalaryny hasaba alandygyny, şeýle-de 2019-njy ýylda ýurdun türkmen gazyny täzeden satyn alyp başlandygyny belläp geçýär. Sol bir wagtda synçylar, sol sanda hökümet tanqidçilary Türkmenistanyň soňky ýyllarda daşary siýasatyny ütgedip barhakan Russiýa garaşly bolýandygyny, munyň ýurtdaky ykdysady kynçylyklar şeýle-de hökümet başlygyna bolan ynamyň azalmagy bilen baglydygyny öňe sürýärler. Şeýle-de Kremliň Aşgabaty gaýtadan öz täsirine getirmek üçin Sewitdäki terrorçylyk howpyny, türkmen ýolbaşçylaryny oňa göz ýummakda aýplamak usullaryny hem ulanýandygy bellenilýär. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň 8 aprelinde ýola goýuldy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady çökünlük we häkimetleriň nowatdaky wagtlaryň uğur tapyjylygy inni gelip bolşan habarlara görä hususy maglarçylyk kojalyklaryny hem syýlap goýmajagy meňdeýär. Hökümeti mecburi mal kömegini etmekden boyun gaçyran adamlar ähli malyny aldyrmak howpy bilen ýüzüge bolýar. Bu habar Türkmen prezidentiniň öz adyna haýyr sahawat gaznasyny öredip emerlerlere sahawatçylyk görelmesini görkezip başlan wagtynyň ýanyndan geldi. Mart ýene ýene hususy maglarçylyk kojalyklarynyň maliýagyny alýar. Adamlar tagtybalar etrafyndaky döwlet telekeçisine mal bermäge mezur edilýär diýip ýerli habarçy aýtdy. Çopanlar öňkü elek mallary özüni telekeçi diýip tanadan bir adamyň alyp gidenligini görüň berdiler. Fevral aýyny habarçy gara mallarynyň baş sany müňden geçýän adamlara bir kanun mal sargydynyň salynýanlygyny, degişli adamlaryň tagtybalar etrafyndaky döwlet mallarçylyk gürleşigine meýletin mezuri goşant goşmaly bolanlygyny aýtdy. Bu gedegen mallar öňkü edekkäli döwlete kömek diýilip ýygnalýar. Emma çopanlaryň käbiri ol mallaryň daşary ýurtlara satylýan bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär.
Maliyeleri açık aydıp bilmeseler de ara kän salman bir kanun mal yığınılmagyndan nägile bolýar. Odalam ýaňy mal yığınadylar. Köp wagt hem geçmedi. Türkmen marlaryny goşan tip marlarymyň bir bölegini elimizden alyp gitdiler. Ýene döwlete mar kömegini bermelip azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan marlar fevralda beren marlarynyň sanyny anyklaşdyrmagyny aýtdy. Onun sözlerine göre öňküde häkimetler marlarlar bilen nähilem bolsa sypaý gurlaşdylar. Haýyş etdiler. Türkmen marlaryna kömek edin diýdiler. Emma inni haýyş etmek beýleki ýok. Bu gedek mal naşıyan çelekli ulu maşin barar. Mal alıp gaýdar diýdiler. Bolanyp mallar gurrun berdi. Fevral aýyna azatlyk bilen gurlaşan mal eýleriniň biri hökümeti ýok diýip bolmaýar diýipdi. Aýdylmagyna görä ýok diýip bilmeýänler köplenç odal düşegüntli diýilen wezipelerde işlän emirlerler bolup, olar döwletde işlän wagty bilen bagly jenaýat işleriniň açylmagyndan gorkýar. Goňşulukdaky mal goşunyň eýesi fevralda mal ýığnanlaryna nägile bolup, mal almagy gelen adamlar bilen gatrak gepleşdi we olaryň talep eden malyndan az mal berip azatlyk bilen gurlaşan mallar adamlaryň adalatsyzlyk bilen alalaşmaýanlygyny belledi. Ýöne soň şaýatlaryň gurrun bermegine görä fevralda hökümetiň bir kanun mal salgydyny ýok diýmäge synansan mallary prokuratura çağırdylar. Ol bir hepdeden gowrak wagt çölde görünmedi. Goşuny gelmedi. Odalam käte öýüne giderdi. Ýöne oda öglenmän garybyň maly gözüniň öňünde diýip 2-3 günden marlarynyň ýanyna gaýdyp gelerdi. Ýöne soňky edek oda öglenlige gelenden soňam bir hili başga adama ögürlen ýaly boldy diýip marlar ol adamyň gaty gorkulyny meňzeýänligini aýtdy. Fakir öz bilen gurlaşyp başlady. Öýüne ýa bir tansyna telefon etjek bolsady, meninki dinlenýän bolmasyn diýip öz telefonundan jaň etmeýän çopanyň ýa çolugyň telefonuny soraýardy. Dün ýene mal soraýarlar diýip jaň etsem sorasalar bermeli bolar diýdi. Olal mallarymyzyň iň arasalaryny, daýaglaryny saýlap aldylar. Yine şeyseler ödümüzde gotur açan, ketelli mallar galar diýen adam inni ýok diýsen, ähli malyny alyp özüň hem ýok ederler diýen pikirde diýip, azatlygyň sökgötdeşi mal eýleriniň köpüsiniň häzir nyrklar gowka mallaryny satmagyň pikirini diýenligini hem sözüne goşdy. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti 1990-njy ýyllaryň başynda hojalygyny mal saklajak we köpelçi adamlar üçin dürli ýeňillikleri wada berdi. Emma öň belli bir derecede amatly hasaplanan hususy mallarçylyk hem döwlet eýçiligindäki mallaryň köpçülikliğin ýok edilmegi netijesinde hökümet korrupsiýasynyň nobatdaky nişanasyny öwürleýär diýip ýagdaýy ýakyndan synlaýan ýerli synçy azatlyk bilen anonim söhbetdeşlikde aýtdy. Onun sözlerine göre döwletiň bir kanun mal salgydy odal döwlet işinde işlän. Son biznes, telekeçilik bilen meşgul bolan adamlar bilen bir hatarda öz arasy rehmeti bilen mal edinen adamlar hem gorkudýar we önüm önürjüleriň elini işden soğudýar. Türkmen hökümeti global koronavirus pandemiýasynyň arasynda geriden karantin çäklendirmelerini aradan aýrýar. Ýurdun içinde bir ýyllyk hareket etmeden soň demir ýol we awtobus hyzmatlary dikeldiler, mehmanhanalar mehmanlary kabul edip başlaýar we ilatyň hereketine gerdilen käbir gadagynçylyklar ýatyrylýar. Ýurdun çäginde COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýän hökümet ne geçen ýyl geriden berk çäklendirmeleriniň sebäbini ne de olaryň indi ýatyrylmagynyň sebäbini resmi taýdan düşündirýär. Bu aralykda ýurtda COVID-19 alamatly keseliň ýaýwanlanmagy ýene de güýçlenýär. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, Awada milli täýatçylyk dowlugyndaky mehmanhanalar 1 aprelden başlap mehmanlary kabul edip başlaýar. Mehmanhanada ýerleşmek üçin diňe ýaşaýan ýerinden alynan COVID-19 testiň negatiwligi baradaky resmi nama talap edilýär. Şol wagtda mehmanhanalardaky nyrklar ortaça 35% ýokarlanypdyr. Türkmenistanyň resmi edaralarynyň web sahypalarynda mehmanhanalaryň işiniň täzeden başlanmagy barada maglumat ýerleşdirilmändir.
Adatlyk Radio Döwlet Syýasatçylyk Komitetinden we Awada Milli Syýasat Zolugy boýunça komitetiň wekillerinden resmi maglumat almagy synanşýar. Şeýle de adatlyň habarçylary ýurdun içinde raýatlaryň hereket etmegi üçin talap edilýän käbir resmi namalaryň ýatyrylýanlygy barada habar berýärler. Hususan da içerki uçarlara minmek üçin indidiňe COVID-19 keseliniň ýokdugy barada spravka talap edilýär. Adatlyň habarçysynyň belleşi ýaly zerur şahatnamalaryň adalmagy ilad üçin uly ýeňillik bolupdyr. Häzirki wagtda COVID-19 keseli boýunça testiň negativdigi baradaky spravkany görkezip, içerki uçara bilet satyn alyp bolýar. Testiň bahasy 102 manada durýar. Mundan öň ýurdun içinde täýakat etmek üçin raýatlardan öýken barlygyndan narkologiýa, ruhy keseller we inçe kesel boýunça hasahanalardan saglyk kepilnamasy, şeýle de yerli polisiýadan spravka talap edilýärdi. Resmi namalar madda çykdajylary talap edýärdi we olaryň 72 sagatdan 14 güne çenli çäkli wagt möhleti bardy. Üstesine geçen gözde girdilen düzgüne göre raýatlar syýasatyň zerurlygyny düşündirýän düýpli sebäp görkezmäge mejbur edilipdi. Syýasaty esas hökmünde iş, saglyk we ýakyn adamyň ölümi ýaly sebäpler ýörite döredilen komissiýalar tarapyndan kabul edilýärdi. Indi çäklendirmeleri ýatyrýan türkmen hökümeti ýurtda koronavirus bilen kesellän ýekije de adamy hasaba almanlygyny aýdýan hem bolsalar ilata koronavirusa garşy waksina etmek hem karantin zorluklaryny giňeltmek we täzelerini döretmek ýaly çäreleri görýär. Şol burakdyň özünde de Türkmenistanyň hökümeti COVID-19 alamatlary bilen ýüze çykýan keseliň ýaýwanlanmagyny görmezlige salýar we resmi hasaba almagy howlukmaýar. Adatlyň Lewapdaky habarçylary häzir vilayetde keseliň täzeden ýaýranlygyny habar berdiler. Olar kesellänleriň we ölenleriň arasynda saglyk işgärleriniň de bardygyny aýdýarlar. Hususan da Farabda 40 ýaşly laboratoriýa şepagat uýatynyň we 55 ýaşly Lukmanyň şeýle hem yerli karantin zolugynda işlän bir Lukmanyň ölenligini habar berýärler. Adatlyň çeşmelerine görä regionda adamdan 5 saglyk işgärinde koronavirusyň Britan ştamyny meňzeş görnüşi tapylypdyr. Bu kesel çağalaryň arasynda hem ýaýraýar. Şunuň bilen baglykda Sowet häkimetleri ýene de banket zallaryny ýapyp başladylar. 26 martdan bäri polisiýa ulaglarda maska giýmeň tertibine gözegçiligi ýene güýçlendirdi. Yerli imamlar ilaty aprel aýynda orada aýynda köpçülikleýin ýygnançyklardan saklanmagy çagyrýar. Bu arada yerli habarçylarymyz hem çeşmelerimiz aýdýar. Olaryň söýlerine görä Lukmanlary henizem COVID-19 keselini agdamak we diagnoz goýmak gadagan edilýär. Şol birakdyň özünde de sport ýarışlarynyň geçirilmegi dowam etdirilýär. Bu ýagdaýlar barada Liwap vilayatynyň häkimetleri resmi kommentariýa bermeýärler. Türkmenistan karantin çäklendirmelerini mart aýynyň başynda bölekligini ýeňilleşdirip başlapdy. Kafeler, barlar, restoranlar, söwda merkezleri we banket zallary gaýtadan açylypdy. Aşgabat bilen Türkmenabadyň arasyndaky demir ýol gatnawy şeýle hem Aşgabat bilen Daşowadyň arasyndaky awtobus gatnawy synak tertibinde ýola goýulypdy. Bu aralykda demir ýol ulaglary boýunça döwlet gullugy synak tertibindäki demir ýol gatnawynyň ýene bir näçe uğurlardan dikeldilýänligini habar berdi. Türkmenistanyň demir ýollary 2021-nji ýylyň 1 aprelinden başlap Aşgabat Mary Türkmenabad hepdelik synak otly gatnawlarynyň çarşembe we anly günleri, penşembe we şenbe günleri Türkmenabad Mary Aşgabat, ýekşembe günleri Aşgabat Daşowat we duşanbe günleri Daşowat Aşgabat aralygynda ýola goýuljagyny habar berýär. Beýleki tebitlere degişli çäklendirmeler 2021-nji ýylyň 15 apreline çenli uzaldylýar. Gararsız neşer Türkmenistanyň kronikasy 1 aprelden Aşgabat Daşowat Aşgabat, Aşgabat Mary Aşgabat şeýle hem Aşgabat Türkmenbaş Aşgabat uğurlary boýunça awtobus gatnawynyň täzeden başlanýanlygyny habar berýär. Neşer Türkmen Avtotransport gullugyna salgylanyp şäher ara awtobus gatnawynyň beýleki çäklendirmeleriniň 15 aprelde çenli uzaldylýanlygyny belleýär. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi 1 aprelden teatr mövsüminiň synak tertipde açyljagyny ýaňy ýakynda habar berdi. Daşary ýurt diplomatik wekilhanalar bolsa öz ýurtlarynyň raýatlaryny Türkmenistanyň çykarmagy dowam etdirýärler. 31 martda Orsiýetiň S7 aviakompaniýasynyň 8536-njy reýsi bilen 173 adam Türkmenabaddan Moskwa uçupdyr. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň belleşi ýaly soňky bir hepdeniň içinde bolan bu ikinji reýs koronavirus pandemiýasy sebäpli türkmen şerketleri ýapylan soň Türkmenistanyň Orsiýada ýolagçylar ekiden 10-njy uçar bolupdyr.